Olary diri görkezin kampaniyasy Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleri Türkmenistanyň hökümetine ýurtda zor bilen ýitirim edilmelerini öňüne almagy we adam hukuklarynyň gödek bozulmagynyň pidalarynyň maşgalalaryna adalat görkezmekde ýardam bermäge çağırdy. 2002-nji ýylyň 25-nji noýabr wakalarynyň 20 ýyllygynyň öňü sirasynda çap bolan bu beýanatda ýurtda dereksiz ýeten ýagny ykbaly näwelli galýan diriligine ýa ölenligine boşadylmanlygyna subutnama bolmadyk adamlaryň sanawynyň epesli artanlygy bellenýär. Bu ýagdaý dereksiz ýitirim bolanlaryň onlarçasynyň tutsaglyk möhletiniň birýem dolan wagtynda dowam edýär. Türkmenistanda köpçüliklerin repressiýalaryň başlanmagyna 20 ýyl boldy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletler ýitirim edilmeleriň soňuna çykmagy üçin aýgytly çäreler görmeli diýip olary diri görkezin kampaniýasy aýdýar. 22-nji noýabrda çap bolan bu maglumatda 20 ýylda Türkmenistanda tutsaglaryň zor bilen ýitirim edilmeginiň ýygyderli bir adata öwrilenligi, uzak möhletliň azatlykdan mahrum edilen ýüzlerçe adamyň şol sanda 2002-nji ýyldan bäri syýasy we dini sebäplerden tutsag edilenleriň dereksiz ýetenligi, ýurdun hökümetiniň bolsa halkara basyşlara garamazdan olaryň ykbaly barada soraglara jogap bermeýänligi bellenýär. Kampaniýanyň beýanatynda Türkmenistanda hökümetiň zor bilen ýitirim etmek tejribesini ilkinji gedek 2002-nji ýylyň 25-nji noýabrynda şol wagtky prezident Niýazowa garşy döwlet agdarlyşygy finanşygynda aýplanan bir topara ýagny syýasy opozisiýa liderlerine garşy ulananlygy bellenýär. Bu wakadan soň bolup geçen köpçüliklerin repressiýa tolkunda noýabrçylar ady bilen tanalýan topar ýagny ýokary derejeli hökümet we harby işgär tutsag boldy. Çalt hem adalatsyz sud edildi we uzak möhletliň türme tutsaglygyna höküm edildi diýilip beýanatda aýdylýar. Kampaniýa döwlet agdarlyşygy finanşygynda aýplanýan şahsiýetleriň zor bilen ýitirim edilmegine degişli 41 wakany hasap aldy we ýene 3 adamyň noýabrçylaryň maşgala agzalarynyň Türkmenistandan gaçmagyna kömek etmekde aýplananlygyny dokumentleşdirdi. Dereksiz ýetenleriň arasynda öňkü vitse-premier we daşary işler ministri Boris Şehmuradow we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň öňkü ilçisi hem öňkü daşary işler ministri Batyr Berdiýew bar. Tutsaglara kanuny ýardam we lukmançylyk kömegi berilmedi. Olar daşarky dünýäden üzgünleşdirildi. Olaryň ýakynlary diridigi ýa-da ölenligi hakynda habarsyz galdy. Kampaniýa 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryndan bäri ýitirim bolan 33 adamyň tutsaglyk möhletiniň dolanlygyny, emma olaryň ykbalynyň heniden belli dälligini belleýär. Şu ýylyň noýabr aýynda 2002-nji ýyldan bäri türkmen türmelerinde üznüksiz tutsaglykda saklanýan onlarça adamy ýatlaýarys. Zor bilen ýitirim etmek jenaýat tejribesi ilkinji gedek Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan jemgyýeti gorkuzmak we syýasy nägileligi basyp ýatyrmak üçin ulanyldy diýilip, olary diri görkezin kampaniýasy öz beýanatynda belleýär. Maglumatda zor bilen ýitirim edilmeleriň öňüne almakdaky takyk öňügdüşlük gazanmagyň diňe pidalar we olaryň garyndaşlary üçin adalaty dikeltmek bilen çäklenmän eýsem, häkimetleriň rejimi howp hökmünde sereden ýagdaýynda dereksiz ýitirim bolmak howp astyna düşýän tutuş türkmen jemgyýeti üçin möhümdigi bellenýär. Şu gün olary diri görkezin kampaniýasy Türkmenistanyň türmelerinde dereksiz ýitirim edilenleriň jemi 162 wakatyny hasap aldy. Pidalaryň täzelenen sanawyna esasan 2016-njy 2018-nji ýyllar aralygynda degişli goşmaça onlarça waka girdi. Şol döwürde bolan ýagdaýlary wagtyň geçmegi bilen tasdiklanypdyr. 2019-njy ýylyň sanawynda 121 adamyň ady bardy. Şeýle-de sanawyň häzirki düzüminden 61 adamyň ady aýrylypdyr. Olaryň 29 sanasynyň tutsaglykda ýogulanlygy, onusynyň boşadylanlygy, 26synyň azatlykdan mahrum edilmeginden soň garyndaşlaryna ýygynyň barmagyň ruhsat berilenligi anyklanypdyr. Sanawyň awtorlary ýurtdaky raýat azatlyklaryny düýpli basyp ýatyrmak we daşary ýurt adam hukuklary guramalaryna hem halkara synçylaryna barmagy ruhsat bermezlik tejribeleriniň sanawyň doly däldigini çaklamaga esas berýänligini bellediler. Zor bilen ýitirim etmek meselesinden başga da Türkmenistan türmelerde iň köp bendili ýurtlaryň biri. Türmeler boýunça bütün dünýä hasabatyna görä Türkmenistanda ýurdun her 100.000 adam hasabyndan 576 tutsag bar. Bu dünýädäki 3-nji uly görkeziji. Geçen ýylyň fevral aýynda Merkezi Aziýanyň analitika merkezi türkmen türmelerinde häzirki wagtda 35.000 töweregi tutsag bardygyny, munyň ýurdun türmeleriniň göwrümünden 3 hesse köpdigini habar berdi. Şonda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri türkmen türmelerindäki bendileriň sanynyň 51.000 adamdan geçýänligini habar berdi. Türkmenistan türmelerde saklanýanlaryň we boşadylanlaryň sany barada resmi maglumatlary çap etmeýär.
Adam hukukları boýunça halkara guramalaryna görä Türkmenistan gynnamalary giňden ulanýan ýurtlaryň hem biri bolmagynda galýar. Azatlyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň türmelerinde ulanýan agyr gynnamalar barada birnäçe ýerde habar berdi. Öňkü tutsaklaryň gurrun bermegine görä Türkmenistanyň türmeleri iňňän ýowuz şertler we işärleriň zalymlygy bilen tapawutlanýar. Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky ilçesi James Gilmore Türkmenistanda adam hukuklarynyň depelenmegi we esasy azatlyklaryň çäklendirilmegi bilen bagly agyr meselelerini ikrar edilmeginiň zerurlygyny 2020-nji ýylda öňe süripdi. Bütün Dünya Sağlyk Guramasy Norwegiýanyň Helsinki komitetiniň Türkmenistanda tutulukda saklanýan Nurgildi Halikowyň ykbaly bardaky hatyna jogap berdi diýip garaşsyz Nesir Türkmen News habar berýär. Nesiriň 23-nji noýabrda çap edilen maglumatynda hatyň jogabynyň hukuk goraýjylary 18-nji noýabrda gelip gowşandygy hem aýdylýar. Türkmen häkimetleri Halikowy 2020-nji ýylyň iýulynda tutuk etdiler. Düýbi Niderlandlarda yerleşen Türkmen News nesirine görä, ol COVID-19 pandemiýasy wagtynda Türkmenistana baran bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň missiýasynyň suratlaryny garaşsyz jurnalistlere iýermeginiň ideýany galplaşdyrylan sudiýetiniň netijesinde şol ýylyň sentýabrynda 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Bütün Dünya Sağlyk Guramasy Halikowyň tutuk edilmegi bilen bagly iltesikleriniň ýokdugyny we özleriniň Türkmenistanyň häkimetlerinden bu ýigide garşy haýsyr bir çäre görülmegini soramandyklaryny nyktaýar. Muňa garamazdan gurama bu meseleni çözmek boýunça belli bir möçberde kömek bermäge taýýardygyny ma'lum etdi diýip Nesir ýazýar. Bütün Dünya Sağlyk Guramasy hökümetary gurama bolup, ol adatça özüne agza döwletlere degisli üçüncü taraplar bilen baglanyşykly işlere goşulmaýar. Muňa garamazdan adam hukuklary we jurnalistleriň hukuklary bilen baglanyşykly aladalaryny göz öňünde tutup, bu meseleni Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky degisli resmiýetine iýerdik. Ol bu meseleni hökümet bilen ara alyp maslahatlaşar diýip Nesir BSG-niň hatyndan bir bölegi çytyrlady. Azatlyk radiosynyň bu hatyň asyl nusgasyny almak başartmady. Şeýle redaksiýa bu mesele barada BSG we Norwegiýanyň Helsinki komiteti bilen hem häzirlikçe habarlaşyp bilmedi. Häzirki wagt Halikow Gündoğur Lewap vilayatyndaky LBK-12 türmesinde 4 ýyl tutukluk möhletini ýerine ýetirýär. Türkmen News we hukuk toparlarynyň ençemesi Halikowa bildirilen aýplamalaryň onun jurnalistika işi üçin ara almak maksady bilen toslanyp tapylandygyna ynanýarlar. Mary welaýatynyň häkimetleri orta mektepleriň okuwçylarynyň arasynda watançylyk wagyz işlerini güýçlendirip, olary Türkmenistanyň prezidentini söýmek we ýurdun ähli ýolbaşçylaryna ynam bildirmegi nesihat berýärler. Bu işlere ak sakkally ýaşullar hem çekilýär. Okuwçy gyzlara ahlakly bolmak tawşyrylyp, başyny örtüp ýaglyk daňynmak nesihat berilýär. Şu günler Sewitiň tas ähli orta we orta hüner okuw mekdeplerinde okuwçylar bilen geçirilýän ýygnaklar etrap häkimlikleriniň we yerli bilim bölümleriniň işgärleri tarapyndan guramalaşdyrylýar. Bu ýygnaklara ak sakkally, milli donly ýaşullar hem gatnaşýar diýip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy 23-nji noýabrda beren maglumatynda aýtdy. Häkimlik we bilim işgärleriniň çykyşyndan soň ýaşullaryň wagyz nesihat işlerini geçirýärler. Olar okuwçylary edepli bolmagy, prezidentimizi söýmegi, ähli ýolbaşçylary ynam bildirmegi, olary goldamagy, olardan özüňi pes tutmagy, başarsalar mobil telefonlardan we internetden daşda durmagy maslahat berýärler. Diýip ýygnaga gatnaşan mektep muallimi anonimlik şertinde aýtdy. Ýygnagy gurnaýan resmiler wagyz nesihat işleriniň sebäplerini düşündirmeýärler. Ýaşullar watanyň söýgüsini gazanmak we birege kömek etmek kesitlemelerine salgylanyp, okuwçylara VPN ulanýan deňduşlaryny mektep müdirine şollamagy hem nesihat berýärler. Bu waka Balkanda VPN ulamlaryndan peýdalanýan raýatlara gödöwçiligiň güýçlendirilmeginden bir hepde soňa gabat geldi. Olar ýaşullar okuwçy gyzlary başyny örtüp ýaglyk daňynmagy, biýawraý hasaplanýan hojalyklardan daşda durmagy we olary gulak asmazlygy, köpräk öz milli telekanallarymyza tomoşa etmegi hem maslahat berdiler.
diýip muallim sözüne goşdy. Bu aralykda habarçymyz käbir etraplarda häkimlik we bilim wekilleriniň bu ýygnaklary geçirmeýändigine habar berýär. Onuň sözlerine görä resmiler mektep müdirleriniň ýanyna gelip, olara eger barlagçy gelip sorasa, onda wagyz nesihat işleriniň geçirilendigini aýtmagy tawşyrýarlar. Resmiler mektep müdirine biz her bir mektebe aýlanjak bolsak, onda başga zat geregem däl diýipdirler. Mektep müdirimiz bize siz öz sınıfınız bilen gysgaçyk bolsa-da wagyz nesihat ýygnagyny geçiräň diýdi diýip başga bir muallim anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz welaýatyň käbir mekteplerine bolsa duýdansyz polisiýa işgärleriniň aýlanýandygyny, olaryň okuwçylaryň mobil telefonlaryny barlaýandygyny hem habar berdi. Azatlyk baýdylanlar barada Marynyň häkimliginden we bilim bölümünden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi.